Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy tarap ýurdumyz wagty täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Balkan welaýatyny iş taparyny amala aşyryp, welaýatda Türkmenistanyň neft-gaz senatyny 2030-njy ýyl üçin östirmeň maksatnamasyny durmuşa geçirmeň şäklerini guralan dawarly şäherlere gatnaşdy. Bu yerde Türkmenmaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň elektrik bekediniň täze energiýa deskalarynyň düýbüni tutmak dawarasy boldy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz Balkan welaýatyny gurmak üçin paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip, bu ýerden iş sapary bilen Balkan welaýatyna tarap urady. Asalymdan döwlet başlarymyzyň uçary Türkmenmaş şäheriniň halkara howa menziline gelip gonni. Howa menziline döwlet başlarymyz Türkmenmaşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň elektrik bekediniň täze energiýa deskalarynyň düýbüni tutmak dawrasynyň geçirilýän ýerine geldi. Hormatly adamlar, gaderli mihmanlar, hanlar we jenaplar, ilk bilen Türkmenistan bir taraplanan mekan edip altanılan ýerler men Mehran halkymy hormatly adamlar sen ähliňizi bir karar atamynyň mukaddes garaşlarynyň 29 ýyllyk bayramy öňýanyna geçirilen şu mühim ähmetli waka Türkmenmaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna täze deskalaryň düýbüniň tutulmagy bilen tüýsürekden gutlaýar. Hormatly adamlar, siziň bilşiňiz ýaly biziň güneşli diýarymyz tebiga baýlyklar ören baýurt hem şol baýlyklary ýyl ýolunyň bäkine netijeli ulanmak üçin köp işler amala aşyrýar. Näýärki döwürde bu netijeli geologiýa goly işlerini geçirmek, neft we gazly ýataklary gollap tapmak hem möhüm wezipeleriň biridir. Eýtilme tebiga baýlyklarymyzy tenagat taýdan öýleşdirmek, uglevodorat silişlerini hem daşarky bazarlara iýermegi hem ýarky zaman şertlerine laýyklykda hem diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek hem döwrüň hem talabydyr. Önümçüligi döwrewap enzamlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, bäsiz okuýup önümlerini meşgullerini hem de görnüşlerini hasy artdyrmak. Önümçülük tapkyrlaryny emele gelýän uğurdaş gaýalary netijeli ulanyp olardan dünýä bazarlaryna geçişli harytary öňürmek döwletimiz üçin ören peýdaladyr. Netijede ekologiýa taýdan arasy önümçülük ulanyny döretmek ýurdumyzda hemme taraplaryň behwitlidir. Näşem wezipelerini ural biz ýurdumyzyň senat hem Merkelden birini urlayan Balkan welaýatyny hem toplumlaryň esas östirýär. Amatly geologiýa we geografiýa şertlerinde esaslanyp Sewitde tebiga gaýtadan işlemäň ýetden iri senat taslamalarını durmuşa geçirmeye gayret ähmiýet berýär. Şeýle taslamalar hatarına daşaryt maýym goýumlarynyň hasabyna gurulup ulanmagy verilen gyýanlydaky polimer hem de garawol karbamid zawodlaryny gorkalmak bolar. Täze gurulan bu zawodlar garaşly hemýeşelik bir tarap döwletimiň tenagat taýdan ösen ýurdu öwürleýändiň hem anyk mysallar. Bir karar atamynyň tebi baýlyklaryny Mehran halkynyň bähidine gönükdirmek babat hem alyp baran giň gerimli işlemi ýerinde hem aýanyň suwutnamasy.
hormatly dawara gatnaşyjylar. Herkesin hem bilişini diýerlik. Garaşy diýärmiz 2019-2025-nji ýyllarda durmuş yksadydan ösürmen maksatnamana laýyklykda ýurdumyň senat kärhanalarynyň şo sanyna türk bolmaşydaky niwit gaýtadan işleýän zawodlar toplumyň öňünde hem bilen wazipeler goýuldy. Bu wazipeler üstünlikli durmuşa geçirmek, söyleme, teknologik dethalary gurmak, abat saklamak we böktünsüz işlemek mühim bolup durýar. Birine şu wazipeler uğrat ýalar zawodlar toplumuna taslama kuwwaty 70 megawatt saat bolan 2 saat gaz turbinary elektrik stansiýasynyň gurulşyna we hereket eden elektrik bekediniň durguny täzelemek işlerine badalyga berýär. Zawodlar toplumy üçin mühim ähmiýeti boljak. Bu dehalan hem gurulşyny Türkiýe Respublikasynyň çalyk enerji kompaniýasy amala aşyrar. Täze dehalar Ýewropa ýurtlarynyň öňde barjy kärhanalaryny öndürilen ören kämil enzamlaryny öpçün netip bolsa 18 aýyň dowamyny hem ulanmaga dol hem taýýar edilip hem taşyrlar. Bu täze dehalaryň gurup ulanmaga berilmegi zawodlar toplumyny olar hereket edip gelýär hem de ýokurda alynan prezident maksatnamasyny göz öňünde tutup gelecekde işe girecek teknologik dehalary elektrik energiýasynyň üstünlüksiz hem de aktual öpçün etmäge ýardam eder. Şolaryň hem biri ýa-da döwürde zawodlar toplumuna gurulşan barlayan hayal koklanırma we guduronyň deasfaltizasiýa dehatydyr. Bir dehanyň hem işe girilmegi newti düýpli gaýtadan işlemen hilini hasa ýoklanyrmak bilen hem bir hatarda soğuklandyrylan gazyň, benziniň, dizel ýanyjyň we hem newit kokusynyň zerur meşgullerini öndürmäge hem de goşmaçy iş orlaryny hem döretmäge de mümkinçilik berer. Şuraya ýaly mühim taslamalar hem durmuşa geçirilerine bir ekologi taraplarına öňümçiligi üsen tehnologiýalar ornaşdyrmak hem uly ähmiýet berýär. Şunun netijesinde daşar ýurtdy hyzmatdaşdyrma bilen bilelikde uryan ýeri senat newit gazy himi öňümçiliklerimiz agrar hem halkara gurumlaryň hem ýokary hem hil derejesine munasip bolýar. Bir dehalar innowasion çözütleri ekologiya talaplaryna doly laýyk gelýän hem baradaky guwanamalar hem alýar. Munyň özi elbetde bizim üçin ören hem boýsundurujy ýagdaýdyr. Hormatly adamlar, bir karawatamyň hem mukaddes garaşynyň 29 ýylyň hem öňýanyna hem işlik bir taraplamyň 20 ýaşlyk şan hem ýübileýän goýulap gelýän günlerine bolup geçen hem soňky wakanyň aýratyna mühim ähmiýeti bar. Garaşlyk ýyllarına atawatamyň gurýan we dürüdýän hem de eğer uly taslamalar amala aşyran döwleti öwrüldi. Yer ýüzüniň hemme taraplarına depkinleşýän ýurtlaryň hataryna goşuldy. Dünýäde dowam edýän çyşymly ýagdaýlara garamazdan häzirki döwürde ýurdumyzda amala aşyran ýeri taslamalar ulanmaga berilen gurulşan barlayan döwürap dehalardyr, binalar milli yksadyýetimiň hem ösüşini şartlandyrmaga Mehriban halkymyň awadan hem de bolelin durmuşda ýaşamy üpçün etmäge gönükdirlendir. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hormatly adamlar, gaderli mehmanlar. Menne size hem bugünkü şartlyky waka Türkmenbaşyndaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyň düdübüne täze dehalaryň düýüniň tutulup gurulşyna hereket edýän elektrik bekediniň durguny täzelemek hem işlerine badalyga berilmegi bilen ýendirek hem tüýsürekden gutdaýar. Sizin ähliňizde bir jan saglyk, uzak ömür hem bir karawatamyň mundan beýlekde
Bu lazım olan hem alıp baran işlerine ol üstünlükleri arzu ediyor. Sonra hormat prezidentimiz Türkmenistanyň uzulan gelýän we ygtybarly hyzmatdaşy ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan giňmeçörli özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine işe gatnaşýan Türkiýanyň Çalyk Holding kompaniýalary toparynyň ýol başçysy Ahmet Çalyga, şeýle hem Russiýa Federasiýasynyň iri Neftgaz kompaniýasynyň biri bolan Hazaryň ýalpaklygyna Neftgaz ýataklaryny özleşdirmekde tejribe toplan Lukoil açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň ýol başçysy Vagit Alekperowa söz berdi. Türkmenistan'ın prezidenti saygıdeğer Gurbanguly Berdimuhamedov, sayın elektrik enerji sektörü çalışanları ve değerli misafirler. Hürmetli prezidentimiz bu mutlu günde sizin bizzat kendinizin katılımınızla petrol rafineri kompleksinde kapasitesi 70 megawatt olan 2 adet yeni gaz türbinlerini inşa etmek ve mevcut elektrik santralını yeniden yapılandırma projesini başlatıp vereceğiniz için tüm çalışanlarımız adına ve kendi adıma size minnettarlığımızı ve ulu hürmetlerimizi sunuyorum. Bu temel atma törenine katılmanızın bizi çok onurlandırdığını, size büyük saygılarımızı belirtmek isterim. Hürmetli prezidentimiz, bu konuşma imkanından yararlanarak sizi ve tüm Türkmenistan'ı, Türkmen'in mehriban halkını yaklaşan daimi tarafsız Türkmenistan'ın bağımsızlığının 29 yıllık bayramı ile en iyi dileklerimle kutlamaya ruhsat etmenizi rica ediyorum. Hürmetli prezidentimiz, sizin ileri görüşlü hem de derin düşünceli siyasetiniz neticesinde bağımsız devletimizin bahtiyarlık çağında tüm istikametlerde olduğu gibi enerji yönündeki hedeflere de başarıyla ulaşılmaktadır. Yüksek teknolojili projeler yapılıp büyük başarılar elde edilmektedir. Türkmenistan elektrik enerjisine giderek artan kendi ihtiyacını tamamen karşılayarak elektrik enerjisinin ihraç yapılan kısmını da devamlı artırabilme gücüne sahip olmaktadır. Ülkenin gelişmesi ve ekonomik açıdan güçlü büyümesi hem de yaşam standartlarının iyileşmesi beraberinde elektrik enerjisine olan talebi her geçen gün artıyor. Aynı zamanda bulunduğumuz Türkmenbaşı şehrinin ve onun ekonomik kalkınmasının devam etmesiyle enerji ihtiyacı da artmaya devam ediyor. Bölgede endüstri sektöründe yeni tesislerin yapımı, üretimin ve ürün ihracatının hacminin artması nedeniyle de daha çok enerji ihtiyacı talep ediliyor. Bu bağlamda yeni bu tesisin yapımı, petrol rafineri kompleksinin de elektrik enerjisinin artan ihtiyacını tamamen sağlamak açısından son derece büyük önem taşımaktadır. Yüksek mertebeli prezidentimiz, elektrik enerjisi konusundaki hedeflerin büyük başarılarla yerine getirilmesinde şirketimizin de müteahhit olarak katkıların olmasından dolayı zatenize en derin memnuniyetimizi ifade etmek istiyoruz. Çalık Enerji şirketimize yine de bildirdiğiniz bu büyük inamınız için size bir kez daha yüreğimizden teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Atavatanımız Türkmenistan ile enerji alanında uzun vadeli işbirliğimizden hem de benzer önemli projelerde yer almaktan, biraz önce zatenizin belirttiği TAP projesinde yer almaktan da sonsuz gurur duymaktayız. Ve bize verilen büyük bir görev olarak düşünmekteyiz. Bu projeyi yerine getirmek için gayretlerimizi esirgemeyip, verimli çalışıp en iyi şekilde hem de zamanında yapıp hazır edeceğimize sizleri inandırmak istiyoruz. Hürmetli prezidentimiz, bu büyük devlet işlerinizde size berk can sağlığını, uzak ve bahtlı ömrü, eksilmez güç kuvveti
mertebenizin hep yüksek olmasını tüz yüreğimden arzu ediyorum. Atavatanımız Türkmenistan'ı bundan sonraki ilerletmekte ve geliştirmekte de hem de Mehriban Türkmen halkının bahtiyar yaşamına yönlendirdiğiniz çok kapsamlı işlerinizde, rovaşlıkların yar ve büyük devlet işinizde yeni üstünlüklerin hemre olmasını canı gönülden arzu ediyorum. Bu yeni proje Atavatanımız Türkmenistan'a ve onun Mehriban halkına bereket getirsin, hem de hayırlı uğurlu olsun. Köp sağ olun, hürmetli Prezidentim. Ваше превосходительство, уважаемый президент Республики Туркменистан, прежде всего хочу поблагодарить вас за честь быть приглашенным на гостеприимную туркменскую землю. Я с большой радостью поздравляю вас и весь туркменский народ с закладкой камня в строительстве газотурбинной электростанции на Туркменбашинском нефтеперерабатывающем заводе, что станет значимым событием для Туркменистана. Благодаря вашей мудрой, дальновидной политике, способствующей повышению открытости Туркменистана для инвесторов, страна достигла значительных успехов в экономическом развитии, в том числе и нефтегазовом сфере. Туркменистан является примером комплексного использования богатств недр своей страны. Мы бы были рады способствовать усилению промышленного потенциала страны, процветанию ее жителей. За годы своей работы «Лукойл» накопил передовой опыт, знаний и технологий, в том числе при освоении Каспийского шельфа, и готов делиться ими на благо Туркменистана. Залогом тому служат традиционно дружественные отношения между Россией и Туркменистаном. Я еще раз от всей души хочу пожелать вам, многоуважаемый господин президент, успехов в вашей государственной деятельности на благо Туркменистана. Поздравить вас с наступающей 29-летием независимости Туркменистана, а также дружбы и взаимопонимания между нашими странами. Благодарю вас за то, что вы нас пригласили сюда. Желаю вам здоровья и процветания вашей страны. Sonra Merkezi Aziyanın hemde Hadar Tevtinin üren eri fenagat kârhanalarının katarına münasip ornu yeleyen Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleyen zawodlar toplamynyň öňümçük mümkinçilikleri bilen tanıştyrýan video film görkezildi. Atavatanymyzy çyýmal iwerji ülkeden ýokary hilli taýar önümler bilen dünýä badaryny üçin edýän kuwatly döwlet derejesine ýetirmekde milli liderimiz hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowyň iňen uly tagallalary bardyr. Döwrümizin öňdebarjy toplamlarynyň biri hem Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleyen zawodlar toplamydyr. Toplam Ýewropa ölçeglerine laýyk gelýän, eksporta goýberlen ýokary hilli önümlerden Eko-5 dizel ýangyçlaryny, polipropileniň dürli görnüşlerini, sowuklandyrylan gady, ýağlaryň dürli görnüşlerini, A92, A95 avtomobil benzinlerini, reaktiv dwigateller üçin TS1 görnüşli ýangıjyny, aşyklandyrjy we texniki maksatlar üçin kerosinleri, ekologiýa taýdan arasynda vodorod bilen täminlenen dizel ýangıçlarynyň dürli görnüşlerini öňürýär. Toplumda çalyk enerji sanayi we tijaret AES tarapyndan gurulmagy meýilleşdirilýän dünýäde meşhur General Electric Amerikan kompaniýasynyň umumy kuwatlygy 70 megawatt sagat bolan iksany 6B kysymly täze gaz turbina desgasy ösen fenaga düşün niýetlenilýär. Ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdirmegiň maksatnamasyna laýyklykda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň çägine ýerleşýän Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamyna guruljak bu desga tebi gaz bilen işlär. Desgaň ýene bir aýratynygy oň ätiýaçlyk dizel ýangıjy bilen işlemek mümkinçiligi hem bar. Gaz turbina desgalarynyň işläp başlamagy bu ýerdäki nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň önümçilik kuwatyny ýokarlandyryp, elektrik energiýasy bilen öz-özüni üçin etmegine ören ähmiýetli bolar. Munyň özi Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi bolan Atavatanymyzyň ykdysady ösüşine ýene-de bir ähmiýetli basgançaklaryň biri bolar.
Zavodlar toplumynyň önümçiliginiň we eksportynyň artmagy 2018-nji ýylda açylan möhüm strategik maýa goýumlarynyň biri bolan Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň işine oňoýly täsirini ýetirer. Iratyň döwrüň ötüşleri bilen deň derejede ösýän, ýokary isleglerini kanagatlandyrjak, Sevitin senaga dönümçiligin ýokarlandyrjak bu desgalaryň meýilnamasy her bir taslama iqtisadiýetin ähmiýetli ölçegleri bilen şemeleşýän gahrman arkadamyzyň öňden görjülükli, hoşmeýilli siýasatlaryndan ugralýar. Ýurdumyzyň iqtisady kuwatyny ýokarlandyrmakda berent tutumly işler alyp barýan, berent mertebeli döwlet başlanmady jan saglygyny, hemişelik zähmet üstünlüklerini, ömrüniň uzak bolmagyny tüy sürökten arzu edýäs. Dünya diýiň watany, betlep nura ýakmy. Hoş geldiňiz atanjan, bereketli Balkana. Başlar belendir bugün beýik kişilerleri, alkışaýar ýürekden size Balkan illeri. Hazin ol toprağım, nevit gada bay watan. Atanjan siziň bilen öňe barýar jan watan. Täze uruljak desgan bellep onuň senesin. Ýana aýynda atanjan ýadygarlyk ýazgysyn. Hormat prezidentime çağlaryň haýşy boýunça bugünkü şanly waka nasip etdi. Geljekki nesilleri gözlenilen ýadygarlyk ýazga gol çekdi. Hemde onu ýörüýte utaýerleşdirdi. Salam Mehman atanjan. Nevit qaldy watanım, betlep nury ýalkyma. Hoş geldiňiz atanjan, bereketli Balkana. Başlar belendir bugün beýik işlerleri, alkışaýar ýürekden size Balkan illeri. Ay sağ ol. Ne diyorsun kutlu olsun. Mehriban arkadagymyz Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň gaz turbinali elektrik beketiniň täze energetika deskalarynyň gurulşygyna badalga berdi. Milli iqtisadiýetimiziň kuwatlanmagyna, ýurdumyzyň tenagat düzüminiň ösmegine möhüm orny eýiljek toplumyň gurulşygyna badalga berilmegi, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan asyrly işleriň üstünlükleri we senýänliginiň nowatdaky suwutnamasyna öwrüli. Davaranyň ahyryna hormatly prezidentimiz hemmeleri bugünkü şanly waka bilen ýene de bir gutlap birden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenbaşydaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny gaz turbinali deskanyň gurulşygynyň potrusty bolup durýan Çalyk Holding kompaniýalary toparynyň müdiriýetiniň başlygy Ahmet Çalyk kabul etdi. Çalyk Holding kompaniýalary toparynyň ýol başçysy hormatly prezidentime de wagt tap kabul edenligi üçin hoşarlyk bildirip bugünkü şanly waka bilen tüý sürekden gutlady. Mehmany döwlet başlarymyza berik jan saglyk we köp taraplaryň işinde üstünlükleri arzu edip halkara jemgyýetçiliginiň öz ösüşinde ýokary depkinler görkezýän Türkmenistanyň gazanýan üstünlüklerini ýokary baha berýänini belledi. Bellenşýäli hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan açyk kaplar syýasaty we öýdary beýikli halkara hyzmatdaşlygy milli iqtisadiýetiň ösüşiniň ýokary depkini tenagat buýdugyny ösürmek boýunça giňmeçerli maksatnamalar, amatly maýa goýum şertleri, daşa ýurtly işgörler bilen hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek hemde köp bolganlarda ilkinji nowatda almy barlaklary köp talap edýän we ýokary tehnologiýaly buýduklarda dünýä tejribesini giňden çekmek üçin bir biniýat töredýär. Döwlet başlarymyz dostluk, doganlyk we taryhy medeni kökleri birleşdirýän Türkiýe bilen biziň ýurdumyzyň gatnaşyklarynyň netijeli, aýratyn hiýetini bellep, Türk Holdingining Türkmen bazaryna amala aşyrýan işlerine kanagatlanma bildirdi. Şunun bilen baglykda milli liderimiz Holdingiň senagat we durmuş maksatly täze binalary, ulug elektroenergetika, taglyk goraşlygymyny täze desgalary gurmak boýunça kesgitlenilen meýilnamalary nazara almak bilen ýeri öýdary beýikli tassamalary amala aşyrmaga gatnaşmagynyň netijeligini artdyrmaga üns çekdi. Hormatly prezidentimiz iklimiň ýeri energetika ulgamynyň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisiniň şeýlekem gurulşygy Çalyk Holding kompaniýasyna ananlan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirçi ulgamynyň ähmiýetini bellep, kompaniýanyň ýol başçysyna ähli işleriň bellenlen möhletlerini we ýokary derejede ýerine getirilmegini tapşyrdy.
Türk işeguri yurdumuzda ýaýbanlandyrılan giňerimli özgertmelere gatnaşmak bilen köpýillik hyzmatdaşlygy dowam etmegiň öz kampaniýasy üçin uly hormatlygyny belläp, bir näçe bilelikdäki tassamalary ilerletmegiň barşakyna hatabat berdi. Hormatly prezidentime de gurulýan desgalary şertnamalarda göz tutulan möhletini ulanmaga bermegiň hemde gurulşyk işleriniň ýokary hilli bolmagynyň türkmen tarapynyň hukmany şerti bolandygyna we şeýle bolmagyna galýanlygyna üns çekdi. Duşun ahyrynda Türk işeguri hormatly prezidentime de wagt tap kabul edenlik üçin ýene däwrgedek tüýsürekden hoşallygyny beýan edip, ýolbaşlyk edýän kampaniýasynyň geljekde de öz hyzmatdaşlyk borçnamalaryny ýerine getirmäge ören jogapkärçilikli çemeleşekdigini anandyrdy. Duşukdan soň işegur habarçamada şeýle gurulň berdi. Hormatly prezident bilen bolan duşugymyzda wagt tap kabul edenligi hemde iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlaryny ara maslahatlaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin hoşallygym beýan etdim. Ata-watanymyzda 20 çörli möhüm tassamalaryň durmuşa geçirilmegine gatnaşmagy özümiz üçin uly hormat gataplyýar. Hormatly prezidentiň alyp barýan daşarty işin gatnaşyklary ösdürmek, ýurdun senagat tuğdagynyň öňümçi kuwatyny artdyrmak hemde dünýäniň öýden tejribesini, täzeçil tehnologiýalary öňümçi ornaşdyrmak üçin ygtybarly binýat bolup durýar. Ähli ugurlary öz için alýan giňmeçerli maksatnamalar, amatly maýy goýum ýagdaýy, daşa ýurtly işegurlaryň türkmen bazaryna bolan gyzyklanmalaryny ýokarlandyrýar. Bu bolsa Türkmenistanda ýödary beýiklikli gatnaşyklaryň üsýänligini, ýurdun senagat tuğdagynyň öňümçük mümkinçilikleriniň ýokarlanýanlygyny eşgär edýär. Biz özümde anandan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek, gurulşyk işlerini belirlenen möhletine we ýokary hilli ýerine getirmek ugruna ähli tagallalary etjekdigimizde anandyrýar. Sözümiň ahyrynda bolsa, hormatly prezidenti we Türkmenistanyň ähli halkyny bugünkü şanly waka bilen tüýsürekden gutlaýan. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentime de Russiýa Federasiýasynyň Lukoil açyk görnüşli paýdarly jemgyýetiniň ýolbaşçysy Vagit Alekperow kabul etdi. Mihman hormatly prezidentimiz bilen öýdary beýiklikli hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny we onuň geljeki mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirip, Rus işegurluginiň Russanyna öz ýolbaşlyk edýän iri neft kompaniýasynyň Türkmenistan bilen ýola goýulan netijeli gatnaşyklaryň hasy ösdürmegine ýokary gyzyklanma bildirýänligini bellädi. Döwlet başlarymyz Türkmen Rus gatnaşyklarynyň diýip bolan dostlukly netijelik häsiýetini kanagatlanma bilen belläp, şol gatnaşyklaryň ähli esasy ugurlarda işegur hyzmatdaşlygyň iýdigderli berkitilmek üçin şertleri döredýänini aýtdy. Dünýäniň kuwatly energetika döwletleri hökümine karar edilen iki döwletiň ýödary beýiklikleriniň jemlenýän wajyp ugurlarynyň biri neft gaz senagatydyr. Ägir uly serişde mümkinçilikleri nazara alynıp, bu puwdagyň ösdürilmegine aýratyn möhüm ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentime de Türkmenistanyň netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň hemme taraplaryň giňeldilmegine ıgrarlylygy barada aýdyp, ýurdumyzyň açyk gaplar tiýadatyny ýerigderli amala aşyrmak bilen ýöňde barjy daşa ýurt kampaniýalarynyň ilkinji nowatda özüni ygtybarly, üstüne alan borçnamalaryny ıgrarly bolan hyzmatdaşlardan gelip gowşaýan täze teklipleri hemişe uly gyzyklanma bilen öwrenýänligini belledi. Duşun barşynda iki tarap üçin hem ykdysatda aýdan beýiklik esasynda bilelikdäki tassamalary amala aşyrmagyň we uzak möhletli hyzmatdaşlyk etmegiň mümkinçilikleri ara alynıp maslahatlaşyldy. Işegur Hazar deňiziniň uglevodorod känlerini özleşdirmek boýunça Lukoil açyk görnüşli paýdarly jemgyýetiniň alyp barýan işleri bilen döwlet başlarymyzy tanıştyryp, biziň ýurdumyzda döredilen amaty maýy goýum ýagdaýynyň hemde ygtybarly hukuk binýadynyň iri maliýe serişdirleri, neft we gaz känlerini işlemege, ugurdaş düzümleri guramaga, maýy goýmaga ýardym edýänligini belledi. Alekperow Türkmenistanyna bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe üstünlükli amala aşyrylýan giňerimli özgertmeler maksatnamalaryna işen gatnaşmaga Lukoil açyk görnüşli paýdarly jemgyýetiniň gyzyklanma bildirýänligini aýdyp, ýolbaşlyk edýän kompaniýasynyň gazy balynýan hemde gaýtadan işlenýän ulgamyň dünýä bazaryna uly islegden peýdalanýan gaz we neft hemýe senagatynyň ösdürilmegine toplanan tejribäni türkmen tarapyna küdürlemege taýýardygyny belledi. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Russiýanyň iri energetika kompaniýasynyň ýolbaşçysy birege pek arzuwlaryny beýan edip, ýödary beýiklikler hemde bilelikde işlemegiň toplanan oňun tejribesi nazara alynıp, ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygyň üstünlükli dowam etjekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň mihman habarçamada şeýle gurulň berdi. Biziň hormatly janap prezident bilen duşugymyz netijeli häsiýete eýe boldy.
kompaniyamydan hazır ýalpaklygyny öýleşdirmek, täze neft gaz ýataklaryny işlemek boýunça öňde durýan wezipeleriň durmuşa geçirilmegine we Türkmenistanyň senagy taýdan ösüşine goşant goşmaga taýýardygyny ma'lum etdim. Soňky ýyllarda dünýäniň işewur düzümleriniň geljegi Türkmen bazaryna bolan gyzyklanmalary ýokarlanýar. Bizim özgedegimizde Türkmenistan bilen neft gaz senagy ugrary boýunça hyzmatdaşlygy işleňleşdirmegi uly gyzyklanma bildirýär. Bir yerde daşary ýurt kompaniýalarynyň işlemegi, maýa goýum serişlerini gönükdirmekleri üçin ýerul mümkinçilikler, degişli kanunçyk biniýat öredilipdir. Bu bolsa işiň netijeli bolmagyny şertlendirýär. Sözümiň ahyrynda bolsa, hormatly jenap prezidenti tutuş Türkmen halkyny täze energetika diskalarynyň gurulşygyna badylga berilmegi bilen tüý sürekden gutlaýan. Sag bolun. Günüň ikinji ýarmynda hormatly prezidentimiz Türkmenbaş şäheriniň halkara howa mendilini geldi we Balkan vilayatyna bolan iş saparyny tamamlap paýtagtymyza urady. Biraz salymdan hormatly prezidentimiziň uçary paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gondy. Bu ýerde hormatly prezidentimizi resmi adamlar garşyladylar. Şuun ýurdumyzda paýta ýygmyna ýerşildi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň ak paýta bermegi bilen ahal Balkan, Lewap we Mar welaýatlaryny we möhüm owy hujuluk möhsümi badalgaly. Mehriban Aýkadamyň ýurdumyzda 2020-nji ýylda ösdirilip ýetişdirilen paýta hasynyň ýygymyna guramaşlykly ýerişmäge beren ak paýtasy berqara döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne her bir iş güni zähmet edermenligine wetsenýän ahal welaýatynyň hasyl usatlaryny da geljekki zähmet ýeňişlerini oklanyrdy. Ahal welaýat häkimleriniň guramagyna geçirilen ak kergen dawratynyň başy geniş massawdyna başlandy. Maslahata çykyş edenler ýurdumyzda Türkmenistan beýtaraplaryň mekan diýilip oglan edilen baky beýtaraplaryň 25 ýylygynyň toýlanjak şu ýylyna welaýatyň edermen bawaday hanlarynyň ak altynyň bol hasyny ösdirip ýetişdirenliklerini, kemale getirilen hasyly ýygnamak işine ähli ýerlerde oňa taýýarlyk görülendigini, welaýatda paýta tapşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamalary üstünlikli ýerine ýetirmäge ähli şertleriň bardygyny anam bilen aýtdylar. Bu ýerde akirgen dawraty münasibetli geçirilen sergem hemmeler üçin gyzykly boldy. Soňra paýta ýygmyna bismillah etmek şäheretini atnadylar. Oň geçirilen ýerine welaýatyň ak bogda ýetiramyň Köpetdäg daýhan bardaşynyň şäherindäki üzümli toprak daýhan hojalygynyň ak altynyň göz dokunurjy bol hasyly ýetişdirilen gowaçaly meýdanlaryna geldiler. Şu azay portotda akirgen dawrat nysmana welaýatyň şarky gününden gelen dili tenali, iltiýeli hormatly ýaşurlar, ýaşy deligiler hem pek arzuwlar bilen dawraly ýagdaýda paýta ýygymyna bismillah etdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzalan mubarakan ve ente hayrul munzilin. Yerin ve göğün hak iyet olan edid Allah'ım. Tenin rahmetinden ve bereketinden medetkar olup, şu ediyen ýaşy doga dileglerimiz kabul eyle. Mukaddes vatanymyzyň owu hojalyny ösdürip, halkymyzyň hal ýagdaýyny hasa gowlanýan, dähmet söýer daýhanlarymyzyň ihlasly dähmet çekmekleri üçin döwrümizin iň ýokary hili owajak tehnikalar bilen üpçün edip, ähli mümkinçilikler döredip berýän döwletimiziň gahrymany, halkymyzyň arka dagy, hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň janyny tag başyndyk mertebesini belend edip, il ýurt bähmitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rawaj eyle. Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylynyň bu mübarek çarşamba gününe hormatly Hajar Kadamynyň paýta ýygymyna beren ak paýtasyndan uruklanyp, paýta ýygymyna girişýän bereketli ahal welaýatymyň dähmetdeş daýganlaryna baw daýhan ýar bolup Dawud peýgamber howanlar bolsun. Edid Allah'ım, illeşlerimiziň sahabatly türkmen topragyny ihlas bilen ýetişdiren ak altynyň bol hasylyny soňky anasyny çen ýygnap, watan harmanlaryna tapşyrmaklygy, döwlet öňünde paýta borçnamalarymyzy ul üstünlikler bilen ýerine ýetirip, şanyny garaşdyrdygyňyň 29 ýyllyk toýuna dähmet ýeňişler bilen barmaklygy müýesser eyle. Ýurdumyz parahat, ilimiz aman, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyzy irsal döwletli eyle. Goý dünýä dursun berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, ähli halkymyzy bir başa jemläp belen tepkitlere alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun merdana türkmen halkymyzyň dowamaty dowam bolsun. Goý dünýä dursun jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanyňda bereket, ömrüňde bereket.
Bir yerde pederlerimizden gadimden gelýän yol ýolgularyna laýyklykda nurana ýaşullaryň paýty ýygymyna bismillahyna iýleşlerimizin köpçüliklerin goşulmaklary özboşy tebigy sağlaşy emele getirip hemmelerde kalp joşturjy duýgular oýardy. Soňra dawara medeniyet we sunugat işgalarynyň çykyşlaryny otgaşdy. Türkmeniň milli aýdymsaz sunugatyny aqwallaryny gaýym maglan zekinleriň bugünkü ajaýyp pursatda ata watanymyzy, mukaddes ýurt garaşdyrlygymyzy, baky taraplygymyzy, Mehriwan akademiyanyň iýlurt hem umumy adamlar behbetli amal aşyrýan sahawatly işlerini, hasyl usatlaryny bilent ruhda wasp edip ýerine ýetiren aýdymsazlardy tansaryň hoşawady hemmelere şatlyk paýlady. Paýta ýygmynyň başlanmagyna başlanan şäheriniň gurulýan ýerine hormatly prezidentimiň ak paýtasy bilen welaýatyň edermen daýhanlar üçin gelip gowşan paýta ýygyjy kombaýnlarynyň paýta daşaýjy awtoologlaryň hatarlary milli liderimiň owa hojalyk puwdugyny häzirki zamanyň kuwwatly tehnikalary bilen üpçün etmek ugruna edýän tagalatyny ýeni döwür ýoly aýdym görkezdi. Paýta ýygmyna giýişilen ilkinji gününe Ahly vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlygy bölüminiň guramagyna geçirilen düşündiriş işlerem işen käzete eýe boldy. Soňra üssü ağaltyn ýüklü hatar gurap barýan awtolog kergenleri a kergen dawrasynyň wilayet derejesine geçirilýän ýerine tezin etrawynaky 40 000 tonna tohumlyk paýta çigidini gaýtadan işleýän Altynasyr paýta rasalagy kärhanasyna tarap ýola düşdi. Asalymdan kergen paýta rasalagy kärhanasyna geldi. Hormatly ýaşullaryň ýaşy arzu dilegleri bilen üssü ağaltynyň şu ýylky täze hasyl ýüklenen bezemen awtologlaryň kärhanaga girmegi şäheriniň ýürek joşturjy pursatlarynyň biri boldy. Bir yerde kapana çekilip awtologlardan düşürülen paýtanyň hil barlyk hanasyndan geçirilenden soňra arasalanmagy, täze hasyldan sekil wagtda agatynyň daýaly harmanyň döremegi, şu gün götürjü pursatda bu ýere gelen hormatly ýaşullaryň bu harmandan täze hasyly ellerine alyp ýaşy dilegler bilen maňlaýlaryna silmeklary hemmelerin begençli başlaryny göge getirdi. Ýaş sekinleriň ustatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym sağlaryna tanslaryna bagtyar il günümiziň, ata watanymyzyň, hormatly prezidentimiň amal aşyrýan sahawatly işlerine, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hemde pek zähmete söýgüleriniň hoşawady bolup ýanlandy. Bu giň gowrumly çäranyň dowamyna çörek hemde dokma önümleriniň türkmen halkynyň ekrançylykda gadymdan ulanyp gelen zähmet guralarynyň sergileri şeride gowaçanyň ýapragyny düşürjü dermanlaryň we beýleki derman serişleriniň sergileri has köp adamly boldy. Bir yerde Türkmen halk aýdymsazlaryny ýerine ýetirýän dutarçy bagşy sazanylar, gopuz saz guralaryna ajaýyp sazlar çalyp oturan mukamçy gyýlar dawranyň ýarasy boldular. Men Ahal vilayatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjysy Türkmenistanyň hormatly il ýaşulysy Çaryar Kadyrow. Gahrman arka dağımyň daýhanlar barada edýän ýadawsuz aladalary berýän kömek goldawlary netijesinde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda owa hojalyk puwdugy uly ösüşlere eýe bolýar. Ata-babalarymyzdan gelýän milli ýörelgilerimizden gözbaş salýan hormatly prezidentimiz her döwletli işiň başyny tutan ýaşullarymyza sala salýar we ak paýtagyny berýär. Arkada prezidentimiz ak paýtagy bermegi bilen paýta ýygymyna bismillah bilen başladyk. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň edermez mehanizatorlaryna täze paýta ýygyjy kombaýnlaryny sowgat berdi. Bu bolsa biziň begençimize begenç goşdy. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Harmanyňyza bereket, arkada prezidentimiz. Harmanyňyza bereket, edermen baba daýhanlarymyz. Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyna hormatly arkadaşymyzyň öňden görjelikli we paýgatly baş tutanlygyny, owa hojalyk puwdugyny bu möhüm mögüsime bagyşlanyp Balkan vilayet häkimliginde ýokary guramaçylyk ýagdaýyny guralan matlagatda vilayetde ýaýwanlandyrylan owa hojalyk özgertmelerini üstünlikli amala aşyrmak, ihlas siňdirilip ýetişdirilen paýta hasylyny ýygnamaklygy öz möhletini ýokary hili we agrotehnika talaplara laýyk geçirmek, tehnikalaryň giýje günüz bökdönçli işledilmegini üpçün etmek hemem jogapkärli mögüsü bilen bagly bolan beýleki derwaýs meselelere seredildi. Şoň ýaly Balkanly baba daýhanlar Mehriwan arkadaşymyzyň öýleri hakyndaky, halkymyzyň awadan we bolalyn ýaşaýyş durmuşy babatdaky nusgalyk aladalaryna jogap edip, öňde duran jogapkärli mögüdümde ähli tagallalaryny gaýgyrmajaklyklaryny ynandyrmak bilen Mehriwan arkadaşymyzyň adyna alkyş döwlerini aýtdylar. Soňra paýta ýygymynyň başlanmagyna bagyşlanan dawralar welaýatyň Serdar etrawynyň goş daýhan birleşiginiň ikin dolanşygyna giýerdilen gowaça meýdanlarynyň başlanýan ýerine dowam etdirildi. Bu ýerde hormatly arkadaşymyzyň baba daýhanlarymyza alyp beren kuwwatly owa hojalyk tehnikalaryny paýta ýygyjy kombaýnlarynyň dowamly uzyn hatarlary bolsa, daş döwrüge aýratyn gözellik saýyp owa adamlarynyň bagtyarlyk döwrümide gahrman arkadaşymyza bolan bu ýsonjyny hasam artdyrdy.
Kuwatly teknikalyň aratyna balkanlyk hasyl ustatlaryna bu jogapkärli mögtümiň öň ýanyna Mähriban arkadagymyň alyp beren John Deere 9970 kysymly paxta ýygyjy täze kombaýnlagan bolmagy paxtaçylyň buýtançlaryny goşalandyrdy. Goýunlar joşduryp kalplary şatlyk paýlan şeýle pursatlardan soň Mähriban arkadagymyň sargydyny ýerlep, asylly däwe görä il tiýlegli ýaşulyň bismillasy bilen ihlas siňdirilip ýetişdirilen goşa meýdanlaryna paxta ýygymyna girşildi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kur Rabbi enzilni munzelen mübaraka ve ente hayrul munzilin. Ey Allah'ım, döwlet adam üçin diyen beýik siyasata eýerip, bagtyar şunumuz, eşretli geljeğimiz üçin, ähli ösüçlerde halkyň behwidini arayan, her bir günü beýik özgörüşler bilen jemleýän, garaşsyz, bakywy tarap Türkmenistan döwletimiziň gahrymany, milli liderimiz, hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň jany sag, başy dik, ömrü uzak, yurdu asuda, halka parahat dolup, özüň onu görünür görünmez beladan, beterden, hoptan, hatardan aman saklap, il yurt behwitli alyp barýan işlerini hemişe rowaj eyle. Ey Allah'ım, yurdumyzyň bawa daýhanlaryna, döwrewap owa hojalyk tehnikalaryny alyp berip, olaryň hassa ruhu bilen netijeli we önürjülükli zähmet çekmekleri üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän Gahryman Hacı arkadagymyzyň ak patasyndan ruhlanyp, Türkmenistan bir taraplyň mekany ýylynyň bu sähetli gününde paýta ýygymyna girişýän bereketli Balkan welaýatymyzyň zähmetseýär daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup, Allah Teala'nın özü bereketini berip, zähmetseýär daýhanlarymyzyň ihlas bilen ýetişdiren paýta hasyllaryny isripsiz ýygnap, paýta borçnamalarymyzy uly üstünlükler we awra bilen berja edip, ediz arkadagymyzyň uly ynamyny ödemekliği ählimize müýesser eyle, ilimize asuda, yurdumuzy parahat, ýyllarymyzy bereketli, saçaklarymyzy arsgally döwletli eyle. Ey Allah'ım, bu gadymy Balkan topragyny, dili senaly, il siýlegli ýaşullarymyzyň edýän dilek dowalarynyň hormatyna, garaşsyz bakywy tarap Türkmenistan döwletimizi, Mähriban Türkmen halkymyzy, hem de Gahryman Hacı arkadagymyzy görünür görünmez howpdan, hatardan, asmanu zemin apatlarından öz penaňda aman sakla. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, ähli halkymyzy bir başa jemläp belen sepitleri alyp barýan Gahryman Hacı arkadagymyz dursun. Goý dünýä dursun, bujur gaýratly, merdana, zähmetseýär Türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, can vatanymyz Türkmenistan dursun. Rabbi yessir ve la tuassir ve temmim bil hayr. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ýerde Balkan welaýatynyň etrapdyr şäherlerinden gelen meşhur bagşy tazanlanan Ussat Aýdymçylaň çeper höwüsçüňiň hemem welaýat döwlet drama teatrnyň artistlarynyň daýhançylyk kesine degişli taýýarlanan edebi taýly çykyşlary hassa täsirli boldy. Balkanly medeniýet we sunuw diýişgärleriniň şowhunly çykyşlaryndan göwünler galkynan dabara gatnaşylar bu ýerde ýokary derejede ýaýbanlandyrylan sergilerem uly höwüs bilen tiýinlediler. Bereketli toprağımızın nigmatlary bolan çörek we çörek önümleriniň göýek bagşy miwe önümleriniň paxta tüýüminden taýýarlanýan harytlaň amaly haşam sunuwatynyň sergileri bolsa hassa täsirli boldy. Ýeri gelen aýsak şu ýyl Balkan welaýatynda müňlerçe hektarda ösürilip ýetişdirilen gowaçadan bol paxta hasyny ýygnap almaklyk meýilleşdirilýär. Ýörüýte döredilen tehnika taýdan hyzmat ediş toporlary mögtümiň tutuş dowamyna iş üstünde bolup, ýygym döwrüne bökdençliginiň ýüze çykmanlygyny üpçün ederler. Baý many mazmuny betlenen dawaran geçen ýerine öňde duran möhüm wezipelere, durmuşa geçirmeli derwaj şäherlere bagşlanyp usuly malumatlar geçirildi. Oňa gatnaşanlara mögtümde ulanjak owa hojalyk tehnikalarynyň dürli görnüşleri görkezildi. Mögtümiň dowamyna ýangyn howpsuzlygynyň düzgünlerini berja etmen kadalary jekmejek düşündirildi. Türkmeniň gadymdan gelýän asaly däp desurlarynyň biri bolan gelin ýylyň üme ýüşüp ýörgün taýýarlaýçylary, eli hünärli ustalaryň piýiller orak ýaly owa hojalyk gurallaryny, agas sanaklar taýýarlaýçylarym bu ýere ýygnananlaryň üns merkezinde boldy. Bu ýerde Gahryman arkadagymyzyň jöwher zehinden nöräp ýakynda okujylar köpçüligini hödürlän Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi kitabyny üns bilen okuýşlary juda many mazmunly, hemem ýatda galyjy pursatlaryň biri boldy.
Soňra bereketli Balkan toprağından ýygnalýan agaltynyň ilkinji tonnalary ýüklenen kuwatly avtologlaň, mukaddes ýurt garaşlygymyň ýyllar içinde gurulan azaýyp imaratlaryň aratynyň geçýän ýoly buýdunçly kulturläp, Serdar şäherine paýta ratalaýjy kärhanatyna gelmeklerem aýratyn many mazmuny wetlenni. Kärhananyň paýta kabul etiş bölüminde üstümizdäki ýylyň paýta hatyryndan ýüklenip gelen avtolog kerwany aýdym saallary bilen garşylandy. Mögdümiň ilkinji günden gowaçaly meýdanlardan ýygnalan agaltynyň ilkinji tonnalarynyň günmatar tebitdäki häzirki zaman kärhanalaryna ýüplük görnüşine getirilip, olardan ýokary ýyly dokma önümleriniň taýýarlanyp başlanmagy telekesi Babadyxanlaryň arly ýyl çeken tagallaly rehmetleriniň ýerine düşýänliginiň güwäsine görli. Umuman aýdylan Balkanly paýtaçylar halal rehmet çekip azaýyp netijeleri gazanmagy döretýän taýtin mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyzda tüý sürekden çykýan alkyşlaryny aýtýarlar. Men Balkan welaýatynyň ýeşen ulaytrawynyň ýaşaçy Türkmenistanyň hormatly ýylýaşuldy Recep Ataýew. Arkada prezidentimiz Garaşlyk bayramynyň öňsirasynda paýtaçy daýhanlara paýta gyrýan kombaýnlaryň ençemetini sowgat berdi. Bir kara döwletimiň bagtyarlyk zamanynda halkymyzy ýeşetli durmuşda ýaşaýan hormatly prezidentimiziň saýasynda alınıp gidilen owaçalyk işleri watanymyzyň mundan da beýlep güllap esmegine hasym goşant goşar. Arkada prezidentimiziň jany sag, ömür uzak, il yurtu bähwetli işleri elmudama rawaç bolsun. Harmanyňyza bereket. Arkada prezidentimiz harmanyňyza bereket. Paýtaçy daýhalarmy? Mehriban akadamynyň ýaşullaryň bismillahi bilen paýta ýygymyna girsmek barda beren ak paýtasyndan ruhlanan Lewap welaýatynyň paýtaçy Babadyxanlaram paýta ýygymyna köpçülikle girdiler. Möhüm şäher münasibetli welaýat häkimliginde maslahat geçirli. Maslahatda hormatly prezidentimiň oba syýasatyny durmuşa geçirmek oň üçin gahrman akadamynyň alyp beren kuwwatly tehnikalarny önürjülükli gurat we bökdönşli işletmek, agaltynyň bol hasyny isripsiz öz wagtyny ýygnap, watan harmanyna tapşyrmak, paýta kabul ediş harmanxanalaryna işleri goramaşlykly ýola goýmak barada döwletli maslahat edilip, bu wagtda daýhanlarymyza berýän ähli taraplaryň kömek gollawlary üçin arkada prezidentimize alkyş sözler aýdyldy. Sonra paýta ýygymyna badalga berilmegi münasibetli geçirilýän ak kergen dawrasy Çerje Otranyň Jeyhun daýhan birleşiginiň arkada prezidentimiň paýta ýygym mögsüminiň öň ýanyna paýtaçy Babadyxanlarymy alyp beren ýokary önürjülükli paýta ýygyjy kombaýnlaryň, agylaryň uzyn hatarlary bilen saglaşyp ruhun galkyndyran bereketli paýta hasylly gowaçaly pellerine dowam etdirli. Bu ýerde ýaşullaryň owa hojalygyna değişli hünärmenleriň ussat kärleneçi Babadyxanlaryň gatnaşmaklaryna paýta ýygymyna dawaraly ýagdaýda badalga berildi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabb enzelni munzilen mübarek ve hayrun munzilin. Ezizallam. Daýhanlarymyzyň halal zähmet çekip baýamaklar üçin ähli şertler döredip berýän. Ýurdumyzda owa hojalyk puwdan ösdürip kämilleşdirmekde ul işler amala asyrýan. Täze döwrewap kuwwatly owa hojalyk tehnikalaryny alyp berýän halkymyzyň arkadagy Türkmenistanyň gahrmany hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň janyny sag başyndyk mertebesini belen deýläp, görner görmez howp gatardan öz penaňda aman saklap, il ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rawaç eýle. Ezizallam, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan bir taraplyň mekaniýanyň bu sähetli gününde haja arkadag prezidentimiziň beren ak paýtasyndan ruhlanyp paýta ýygymyna girişýän Lewap welaýatymyzyň daýhanlaryna Babadyxan ýar bolup, Dawud peýgamber howanlar bolup, bereketli topragymyzda ýetişdirilen ak altyn bolan ak paýtanyň her bir üwtügini ýetkisiz ýygnap, watan öňündäki borçnamalarymyzy ilkinjileriň hataryna ýerine ýetirmegimizi biziň her birimize nesip eýle. Rahman we Rahim bolan Ezizallam, mukaddes watanymyzyň, agzybir halkymyzyň, bagtyar nesillerimizin nurany geljek üçin gahrman prezidentimiziň belent başyna aman eýle, ilini asuda, ýurduny paraha deýle. Ýyllarymyza agarly ırsgally, bereketli saçaklarymyz döwletleýle. Goý dünýä dursun, ähli halkymyz bir başa jemläp, belent sepkitleri alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, agzybir, zähmetkeş türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, jan watanymyz, Türkmenistan döwletimiziň ömrü dowam bolsun. Amin. Ya Rabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Harmanına bereket, ömrüne bereket, rızkınlık olsun. Akkergon dawarasına atnaşan Bahtiyar ayetlerimden şowkuny el çarpışmalar arasında nesillerimize görülmekde bolan il sayılıqly ýaşularyň party ýygymyna başlap bermekleri aýratyn manymaz muna eýe boldy. Bu tolgunurcu porsatyň dowamyny hatara dikilen aýgylaryň öňlerindäki medenet we sunga diýişgärleriniň folklor toporlarynyň Mehriban Akademiyanyň beýik tutumlary türkmen topragynyň bereketi bolan ak pataly meýdanlar baradaky şowkuny çykyşlaryny goşdy. Arskal bereketli ağaltını peller, levaplı partaçı Babadayxanlaryň arly ýylky azabynyň ýerini düşenüň Türkmenistan taraplaryň mekaniýasyna da günnäger sebitiň hasyl saatlarynyň ýokary parta hasyny alyp, şany ýylymdy ajaýyp zähmet üstünlikleri bilen besejekdikleriniň sutnamasyna urly. Lewap vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlygy we ýol gözäçilik bölümleriniň mögsimde ýanyň we ýol hereketi boýunça howpsuzlygy üpçün etmek boýunça geçiren wagyn ýetigat şäherlerde täsiri bilen tapatlandy. Ağaltynly pellerdäki tutumly dawaralardan soňra Ak Partadan ýüküni tutan bedemen awtoologlar parta kabul ediş garmanxanalaryna tarap ýola düşdiler. Ulaýatyň ähli etraplaryna wekilçilik edýän Akkergonyň bedemen hatary ağaltynly meýdanlardan Gahraman Akademiyanyň taýsy tagylaty bilen gurulup ulanmagy berilen gojaman amederýanyň iki kinaryny birikdirýän Türkmenawat Farab awtomobil köprüsünden Halaç etrawynyň Galadakul parta strategik karhanasyna geldi. Bir ýerde üstü ağaltynly kerwan dawratnyjylar tarapyndan şowkuly el çarpışmalar milli däplermede görä ýüzälik tutulýar, uly şowkulyna garşy alındy. Soňra ýygymyň öňbaşçylary bolan Ustad Partaçy käränçiler 2020-nji ýylyň ilkinji parta hasyny watan harmanyna tapşyrdylar. Parta strategik karhananyň harmanxanasyna daýhan zähmetiniň meýwesi ýurdumyz üçin gymmatly çyg mal bolan ağaltynyň ilkinji tonalary peýda boldy. Soňra da wara sahnada dowam etdirildi. Bir ýerde ýaşullar Ustad Partaçy käränçiler çykyş edip döwletli döwrany zamanamyz üçin şeýle Babadayxanymyzda ýerden bol hasyl almaklyga ähli şertleri dördüp berýän hormat prezidenti bize hoşçalyk sözlerini aýtdylar. Ajaýyp sahnada welaýatyň medenet we sunga diýişgärleriniň ýurdumdan esasy baýlyklarynyň biri bolan Ak Parta daýhançylyk däp desturlary baradaky folklor çykyşlary tan toporlarynyň milli mirasymyzdan göz başalýan joşgyny tantlary bu ýysynç duýgularyny döretdi. Davranyň geçirilýän ýerine gurnulan gymmatly çyg mal bolan partadan edilen önümleriň, el işleriň, haly we haly önümleriň welaýatyň parta we pamyk ýygyrma karhanalar tarapyndan taýýarlanýan ýokary hili önümleriň sergileri, şeýle-de zergärçilik önümleri bolan milli şaýtepleriň sergisiniň giňden ýaýwanlanmagy, bu dawra aýratyn gözellik çaýyp bir ýere ýygnananlarda ulukdyklanmak hemde bu ýysynç duýgularyny döretdi. Men Lewap vilayatynyň Hojamal etrawynyň ýaşaýjysy Türkmenistanyň hormatly ili ýaşulty Recep Allaýberdiýew. Gahraman Akademiyanyň ýaňy ýakynda ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Lewap we Mar vilayatlarynda sentýabr aýynyň 9-na paxta ýygynmagy ýerişmek barada ak pata berdi we bu işi ýaşullaryň bismillah bilen başlamagy tapşyrdy. Anha bugün vilayatynyň şäherji wetraňjy Hundaýhan birleşiginde öňde barjy paxtaçy daýhanlarymyň ýol başçylarynyň şu budaga degişli hünärmenleriň gatnaşmagynda uldan geňeş maslahat geçirilip, uldan toýtulup ýaşullaryň bismillah bilen paxta ýygyna badalga berildi. Ýene bir buýsandyrjy waka Gahraman Akademiyanyň şahserpaýy vilayatymyzda täze kuwatly ýokary öndürjüli paxta ýygyjy kombaýnlar gelip goşdy. Halkymyza bahtyar zamanany nurany geljek baş eden hormatly prezidentimiz jan sag başydyk ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähritli alyp barýan ähli beýgi işleri ilmidama rowaç bolsun. Harmanyňyza bereket, hormatly arkadaky prezidentimiz. Harmanyňyza bereket edermen paxtaçy Babadayxanlar. Paxtaçy daýhanlaryň durmuşyna qyşy gylganlyk hemde jogapkärlik paxta ýygyn möwsümine girişilmegi münasibetli. Mary vilayet häkimligine maslahat geçirildi. O vilayet häkimliginiň jogapkär işgärleri, vilayatyň etraplarynyň şäherleriniň häkimleri, häkimliň ornwasarlary, vilayatyň idara kärhanalarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başçylary, daýhan birleşikleriniň başlyklary, usat käränçiler, hormatly ýaşullar, mehrim eneler gatnaşdylar. Vilayet häkimliginiň guramagyna geçirilen maslahatda edilen çykyşlarda paxta meýdanlaryna ýetişdirilen ağaltyn hasylyny gysga möhletde zaýasy ýygnap döwlet harmanyna tapşyrmakda vilayatyň paxtaçy daýhanlarynyň ýer eýleriniň öňlerinde durýan möhüm wezipeler birin aralyp maslahatlaşyldy. Çykyş edenler bagtyarlyk zamanamyzda ekrançy daýhanlarymyzda tehnika tohum dökün suw awatyna bergen bimeçür kömek gollugları üçin arkada prezidentimize tüýsürekden çykýan alkyş hem
hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Sonra maslahata gatnaşanlar ýokary ruhylentlik bilen hormatly prezidentimiziň şahy adamynyň düşen ýeri bolan welaýatyň wekil waziri etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň Ağa altynly atyzlarynyň garasyna bardylar. Paýtaçylaryň yklasy rehmeti bilen ösdürilip ýetişdirilen ağa altynly atyzlary högo süren sinediler. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýeriniň paýta ýygymynyň öň ýanyna, Mary welaýatynyň paýtaçy daýhanlaryna Dünýä Birleşik John Deere kompaniýasynyň satyn alyp beren 9970 kysymly paýta ýygyjy kombaýnlarynyň ağa altynly atyzlara ýaraşyk berip duran uzun hatary ýaşul neslin wekillerini aýratyn buýsanç duýgusyny döretdi. Hormatly ýaşullar, daýhanlarymyzda toprakdan bol hasyl almagy döredip bergen giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini beýan edip, iň ýaşy umyt arzuwlar hemde bismillah bilen paýta ýygymyna başlap berdiler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzile mübarek ve ente hayrul munzilin. Ezizallahım, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ykbaly göterilen gujur gaýratly türkmen daýhanlarymyzyň keramatly ene toprakdan bol hasyl önürip halal zähmet bilen baýap esretli durmuşda ýaşamaklary üçin ýygy-derli himayat gollawlaryny berýän eziz arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň zany sag, basydyk ömrüdek ýyl ýurt umumy adamzat bähwetli alyp barýan tutumly işleri elmedama rewaz alsyn. Mehriban Allah'ım, Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylynyň bu sähätli gününe haza arkadagymyzyň paýta ýygymyna beren ak paýtasynyň ruhlanyp paýta ýygymyna guramaçylykly işe ýerişýän Mary welaýatymyzyň zähmet söýür halal zähmetiniň nurundan döwlet tapýan edermen daýhanlarymyzyň paýta ýygym möhdümi gutly mübarek bolsun. Eziz Allah'ım, iýliçinde dini tenali ýaşullarymyzyň edýän doga dilegleriniň hak hormatyna, daýhanyň halal zähmetine beren sarpy, hormat goýan arkada prezidentimiziň baş bolmagyny, edermen hasyl ustadlarymyzyň keramatly ene ýerden ihlas bilen kemale getiren her bir gunçasy altyna deň bolan ak paýtamyzyň hasynyň bereketi bol bolup ýurdumyza her bir maskaly ojaklarymyza bolluk irsal ýetirsin. Eziz Allah'ım, vatanımızın güllap ösüşüne münasip goşandyn goşýan edermen daýhanlarymyzyň sahavatly türkmen topragyna ýetişdiren ak altynyň bol hasyny çal tem ýetkete diýnap watan harmanyna tapşyryp watan öňündäki paýta borçnamalaryny artyg bilen ýerine ýetirip ırsally, bereketli toýly ülkämizde edermen baba daýhanlarymyzyň zähmet ýeňişleriniň sanyna tutulýan hasyl toýu, ul üstünlikler, awreýlen barmaklygy beýik bir waryň özi ähli baba daýhanlarymyza meýesser eýlesin. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ähli halkymyzy bir başa jemläp, beden sepkitli alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, merdana türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, jan watanymyz Türkmenistan döwletimiz dursun. Amin ya rabbil alamin. Döwletimiziň garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk şänli bayramçylaryň giňden toýlanyljak ýylynyň paýta hasylynyň ýygymyna başlap beren hormatly ýaşullaryň bu asyrly hereketine hemmeler işçen goşuldylar. Dabarada Mary vilayet polisiýa müdirliginiň polisiýanyň ýol gözegçiligi hemde ýanhan howpsuzlygy bölümleriniň işgärleri hasyl ýygymyna gatnaşýan mehanizatorlary ýygym mögsümine ýol hereketiniň kadalaryny ýanhan howpsuzlygyna dolu we dogry berjä etmeň düzgünleri bilen tanışdyrdylar. Vilayatyň ilaty hemde edermen paýtaçy daýhanlary üçin hakyky bayramçylygy ýurlan bugünkü dabarada vilayatyň medeniýet tunugy saatlarynyň çykyşyna orun berildi. Vilayatyň Keminadynaky döwlet drama teatrynyn artistleriniň paýtaçylygyň pek zähmetine bagyşlap taýýarlan çykyşy, aýdymçylygyň bagşylan halk dörejilik hemde tans toparlarynyň ýerine ýetiren aýdymlary, tanslary, milli kuş tepdi tansy çäreň dabarasyny hasam artyrdy. Dabaran geçen ýerine dikilen bedemen aýlar gadymy türkmen owasynyň keşfini emele getirip daş töwerege millilik ruhun çaýdy.
halkymyzyň asyrlardan aşyp gelýän milli gymmatlyklarynyň, muzey gymmatlyklarynyň bu ýerde guralan baý sergilerini dawara gelenler hügüt bilen synladar. Vilayatyň owakyjylyk önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalarynyň önüren azyk, çörek we çörek önümleriniň, şeýle hem gök bakça önümleriniň köpdürilýäni görkezilmegi, ýurdumyzda döredilen azyk bolçulugyny bütün aýdynlygy bilen görkezi. Bu ýerde hasyl ýygmyna badalgy berilen günne paýtaçylyň zähmeti bilen ýygnalan paýtaň ilkinji tonnalary ýüklenilen awtolorun kerwani paýta reselejik kärhana tarap ugraldy. Döwletimiziň hemişelik bitaraplygynyň 20 ýyllyk şanly toýunyň toýlanyljak ýylyna Mar vilayatynyň paýtaçy daýhanlary 180 000 hektar meýdany gowatçan vilayatyň toprak hem howa şertlerine ýokary hasyl bergen. Kesellere durnuklu orta süýümli ýol öten 7, ýol öten 39, inçe süýümli ýol öten 14 görnüşlerini ekip bol hasyl ösürip ýetişdirdiler. Ular şu ýyl 365 000 tonna agaltyn hasylyny döwlet harmanyna tapşyrmaklygy maksat edinýärler. Vilayatda şu ýyl paýta ýygmyna paýta ýygyjy kombaýnyň 360-dan gowragyny işletmeklik meýilleşdirilýär. Şonuň 87 sanysy hormatly prezidentimiziň vilayatyň paýtaçylaryna paýta ýygmynyň öň ýanyna alyp beren täze paýta ýygyjy kombaýnlardyr. Gahrman arkadamyzyň alyp beren bu täze kombaýnlary öňkü paýta ýygyjy kombaýnlaryň üstüni ýetirdi. Vilayatyň meýdançaklaryna kimde uzakdaky ýaýlalaryna ýetişdirilen bol bereketli paýta hasylyna synlanynda Mar vilayatynyň paýtaçy daýhanlarynyň ardyly sepkide awray bilen eýiljekdiklaryna potu önendirige. Mar vilayatyna bagtyarlyk zamanamyzda arkada prezidentimiziň gurdurup beren döwrebap köprülerinden geçip Mar şäheriniň giň görkany köçeleri bilen ýolun dowam etdiren awtolog kerwani Sakarça etrawynaky her ýyly 40 000 tonna tohumlyk paýtany gaýtadan işlemekligi niýetlenen paýta reselejik kärhanasyna bardy. Täze paýta hasyly ýüklenen awtologlaryň kärhanan hulusyny ýermegi bugünkü çäreň aýratyn dawaraly pursatlar boldy. Bu ýerde dawara gatnaşanlary aýdym saat bagşylar tans toporlary, belin teňlerde ýerine getirilýän aýdym saatlar döwrebap tanslar bilen gaçladylar. Şol aýdymlarda garaşdy döwletimizde hormatly prezidentimiziň başdönlüğüne gadanylýan ösüşler, belen sepgitler aýratyn joşgun bilen wagt edildi. Dawarada täze hasylyň ilkinji tonnalarynyň kärhana tapşyrylyp başlanylmagy hormatly ýaşulyň bolsa onu ýüzlerine serip garşylmaklary çäreň şatlyk şowguny hasam artdyrdy. Dawara gatnaşan mehmanlar halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň, paýtaçy daýhanlarymyzyň zähmeti bilen öňürilýän gymmatly paýta hasylynyň işlenip çykarylýan dokmy önümleriniň sergilerini hügüt bilen synetdiler. Men Mar vilayatynyň wekilleri etrawynyň ýaşaýjysy Şekow Kakadyrdy. Hormatly prezidentimiziň ak paýta bermegi bilen hormatly ýaşullarymyzyň bismillahı bilen bu Mar vilayatymyzyň paýtaçylary yetiştirilen bol paýta hasylyny ýygnamaga uly uruh welletlikde girişdiler. Hormatly prezidentimiz bawa daýhanlarymyza ýerlerini gollaw himayet berýär. Bawa daýhanlarymyzy ýokary hilli tohumlarynyň üpjün etmek maksady bilen vilayatymyzyň halkyna tohumlyk paýtany gaýtadan işleýän kärhanany peşkeş berdi. Şonuň netijesinde biziň toprak howa şertlerimizden laýyk gelen gowatçanyň ýokary hasylly görnüşleri önümçiligi giňden ornaşdyrylýar. Mukaddes garaşdyrylmanyň şany 29 ýyllyk toýunyň öňýanyna Gahrman arkadamyzyň taýsy tagallalary bilen vilayatymyzda iň häzirki zaman ýokary öndürlikli paýta ýygýan kombaýnlarynyň uly tapyry getirildi. Hormatly prezidentimiň jany sag, başy dik tutumly işleri hemişe rewaj bolsun. Harmanyňda bereket arkada prezidentimiz, harmanyňda bereket hormatly agaltyn ustatlary. Şu günler ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň Türkmeniň döwletlik ýörlügi saatly täze kitabynyň tanışdyryş dawarlary giňermegi bolýar. Döwletimiziň jemgyýetçilik syýasy durmuşyny möhüm ähmiýetli waka urulan täze kitabynyň tanışdyryş dawarlaryny atnaşdylar. Mukaddes garaşsyzlyk güni münasibetli halkymyza eden dörejülik sowgady üçin arkadan prezidentimize şuňur hoşalyk tedbirini beýan edýärler. Söwda toplumynyň guramagyna geçirilen hormatly prezidentimiziň Türkmeniň döwletlik ýöreligi saatly täze kitabynyň tanışdyryş dawarasynda deňlenilen çykyşlarda täze kitabyň aýratyn möhüm ähmiýeti bellenli. Bellenişi ýaly Gahrman arkadamyzyň ajaýyp edeb eseriniň neşir edilmegi, umumy dünýä medeni hazynanyň ösmegine uly goşan Türkmen halkynyň ruhy mirasynyň giňden wagt edilmegine hyzmat eder.
Dabara gatnaşyjylaryň nagtaýyşlary ýaly many mazmuny babatyna bakatyna ýetip bolmajak. Türkmeniň döwletlilik ýörelge saatly kitaby, hormatly prezidentimiň ören gymmatly halk dörejiligine we maddadel gymmatlyklary ýygyderli ýagdaýda toplamak, içkin öwrenmek hemde wagt etmek boýunça alyp barýan tagallalary, ylmy çeperçilik işi juda ähmiýetliler. Milli liderimiz edip halkymyzyň asyrlyň jümmüşinden göz başalýan asyrly ýörelgelerini hemde ruhy sütünlerine çoňur sarpa goýmak bilen biziň ullarymyza çelli gelip ýeten çeşmeleri, maglumatlary içkin öwrenni. Täze eserini olary ulgamlaşdyrdy hemde umumlaşdyrdy. Täze kitap 12 bölümden ibaret bolup, onu durmuşyň gönözligi, zeminiň abadlygy, ebedi ýaşaýyşyň orlary, alam bilimiň ähmiýeti, sagdyn durmuş ýörelgeleri, zähmet söýerlik, mihman söýerlik, dost doganlyk gatnaşyklarynyň agdaberlik, başlan işini awry bilen tamamlamak ýaly düşünjeler barada giň işleýän gurrun berilge. Hormatly prezidentimiň Türkmeniň döwletlik ýörelge saatly täze kitabynyň tanıştyryş tabaralary Türkmenistanyň baş prokuraturasyna, ýokary gadyetine, döwlet migrasiýa gullygyna, gümrük gullygyna we adalet ministrligine geçirildi. Dostlugynyk hemde hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgelerine hemişe ýergen türkmen halkynyň köp asyrlyk ýörelgelerinden ugralyp, berkarar döwletimiz häzirki wagtda özüniň ähli awadançylygynyň bähridine giň halkara hyzmatdaşlygynyň giňeldilmegine gönükdirilen açyk kapylar daşary siýasatyny alyp barýar. Mehriman arkadamyzyň täze kitabyny belleşi ýaly betarap Türkmenistanyň siýasaty, adamzadyň parahat durmuşynyň öpçün edilmegine gönükdirilendir. Şu ýyl garaşda döwletimiz özüniň hemişelik betaraplygynyň 25 ýyllyk şany senesini giňden we dabaraly ýagdaýda bellep geçer. Bu bayram Oğuzhan döwürlerinden miras galan halkymyzyň parahatçylyk, söýçilik we dostlyk ýörelgeleriniň dabaralanmagyny alamatlandyrýan waka hökmüne taryha girer. Tanıştırış davrasyna çykyş edenler Mehriman arkadamyzyň täze kitabynyň ata-babalarynyň galyran mirasyny gözüniň görüçi ýaly goraýan türkmenligiň dowamatlylığynyň saklanyp galmagyny hemde ruhy matlyklarynyň geljekde de giňden wagt edilmegine ýardam berjekdigini bir agazdan bellediler. Ýokary çapkana derejesine neşir edilen kitap giň okuýjylar köpçüligine niýetlenendir. Halk behimlerini özünde jemleýän hemde çeper beýan edýän täze kitabyň jemgyýetçiligi ýetirilmegi ýaşlar üçin uly aň bilim hemde terbiýeçilik ähmiýetine eýe bolýar. Dabaralan ahyryny o gatnaşyjylar hormatly prezidentimize türkmen jemgyýetiniň ruhy ahlak ýörelgeleriniň çoňur öwrenilmegine, olaň wagt edilmegine aýratyn ähmiýet berýänligi hemde ýurdumyzyň baş bayram bolan mukaddes garaşdyrlyk güni münasibetli halkymyza eden döreçilik sowgady üçin gahrman arkadamyza çoňur hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly anlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 9 sentýabrda saat 20-den 10 sentýabrda saat 20-çe boljak wagt barada Türkmenistanyň howa maglumaty gurulugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyna asken bulut howa bolup, Demirabad Nordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 18-23 gradus, gündüzine 29-34 gradus. Kenerki taraplaryna bolsa 26-31 gradus maýl bolar. Ahar welaýatyna az bulut howa bolup, Demirabad Nordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 14-19 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Mary welaýatyna az bulut howa bolup, Demirabad Nordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 12-17 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyna az bulut howa bolup, Demirabad Nordan teleskopda 7-12 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 11-16 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyna asken bulut howa bolup, Demirabad Nordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 10-15 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut howa bolup, Demirabad Nordan teleskopda 8-11 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 17-19 gradus, gündüzine 30-32 gradus maýl bolar.
Yurdumuz boýunça sentyabr aýynyň 10-ny magnit hadisesiniň durnukly ýagdaýda saklanmany arşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň dizimini tozan bölejikleriniň möçörüniň kadydan 21 götürüm artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň isini tasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimdi jemleýär.